Amali münafığın häsiyeti şu, ikinci häsiyeti. Wada verer, söz verer, wadasynda sözünde durmaz. Plan yerik, plançada barjak diyer, diyen wagtynda barmaz. Bir işi bitirjek diyer musulmanlar, onlar söz verer, şonu bitirmez. Yani münafık kişi söz verende sözünde durmak niyeti yok. Emma dürüst musulman söz verse sözünde durur. Birden bir işe çıkıp başına bir iş gelse öňünden sana haber verer. Ha men plan erik plançada gelecek dedim, gelip bilemok. Şul ýagdaýlar ýüze çykdy. Ben plan işi bitirjek dedim, söz verdim, ýöne näme? Men özürlü gör. O näme bagışla şu işlerim çykdy diýip sen näme öňünden haberdar eder seni. Emma münafık kişi musulman dogonlar beren sözünde durmak üçin gayret etmez. Wadasyny ýerine getirjek bolmaz, azaryny da däldir. Ana şol kişi musulman dogonlar kimde şu wasp bar bolsa özüni münafıgyň häsiýetini, münafıklyk häsiýetini gösterip beren kişidir. Ahlakly musulman, dürüst musulman, namusly, lezzetli musulman bir söz diýdimi kanun şol. Dürüst musulman söz verdimi, wada verdimi, wadasyny ýerine getirer. Beren sözünü ýerine getirmek üçin dyrjaşar. Söz verdimi, sözünde durur. Ana şol musulmana, dürüst musulmana söz verenden soň, ay sen söz verdin, sen bana şey diýdin, şunu etjek diýdin, plan etjek diýdin diýip ýatlatmagam gerek däl, gaýtalap aýtmagam gerek däl. Agzyndan bir söz çykdymy, dürüst musulman sözüni hawa oklayan kişi däl. Söz verdimi, sözünde durýar. Wada verdim, wadasyny ýerine getirýär. Ana şol ahlakly dürüst musulmanyň wasfy. Emma münafıklar beýle däl. Olar söz berýär, sözünde durmaýar, azaryna da bolmaýar musulman dogonlar.